Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmen medeniýetiniň irki sepgitleri baradaky söhbeti 19-njy asyryň ahyrlaryna Aşgabatda esaslandyrylan Zakaspiyskiy Obozrenie adly gazet bilen başlamaly bolýar. Paşa Russiýa häzirki Türkmenistanyň çäklerini dolu basyp alanan 10 ýyl gowrak soň 1895-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna Aşgabatda ilkinji gazet dünýä inni. Zakaspiyskiy Obozrenie gazetini Konstantin Fyodorov esaslandyrdy. Ol Merkez Aziýa boýunça ýazylan ençemi işiň awtorydyr. Fyodorowyň hususy çapkanasyna çap edilen Tiýatry jemgyýetçilik neşirde Zakaspi oblastynyň hemde Türkistan general gubernatorlygynyň harby administrasiýasynyň buýruklary Russiýa barada habarlar we yerli kronika okuyucuları yetirilýärdi. 1899-njy ýylda ýene bir rus tilli Aşgabat gazeti esaslandyryldy. 1914-nji ýylyň 14-nji dekabryna Ruzname-i Maverai Bahry Hazar Zakaspiyskaya tuzemnaya gazeti esaslandyryldy. Ol türkmen we fars tillerinde çap edilýärdi. Sovet häkimetleriniň içki aralaşmagy bilen häzirki Türkmenistanyň 20-nji asyryň 1-nji ýarymyna neşirleriň sany artdy. Soňu bilen regional gazetler neşir edilip başlandy. Dünýä türkmenleriniň bu sany türkmen medeniýetiniň irki sepgitlerinden söz açýar. Gepleşigi Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Harlyny çagyrdyk. Türkmen medeniýetiniň irki sepgitleri barada gurrun edilenine ilki başta Aşgabatda rus diline çıkarılan Zakaspiyskiy Obozrenie gazeti ýady düşýär ýöne türkmen diline ilkinji gazet Ruzname-i Maverai Bahry Hazar gazeti. Ol ilkinji gezek 1914-nji ýylyň dekabryna çap edilip başlandy. Gazet türkmen we fars dillerine çap edilýärdi. Soňra gazetleriň sany köpeldi. Komünist rejimi gelenden soň has köpeldi. Siz türkmen topragyna çap edilip başlanan gazetleri ýagşylykda nähili ýatlaýaňyz? İlki söhbetdeşligiň başynda şol Rus paşalygynyň häzirki türkmen territoriýalaryny basyp almagyndan 1917-nji ýyla çenli aralykda çap edilen neşirler barady. Soňra Sovet häkimetleriniň irki neşirleri barady gurrun etsek. Ikinji soragda 60-njy ýyllardan soňky öwrüňän gazet jurnallar barady. Siziň eliňiz alyp okan, duýan gazetleriňiz barady gurrun edeli. Hakykatdan bu ýerde bir bellemeli zat var. Merkez Aziýa döwletleriniň arasynda Türkmenistanyna gündelik neşir ýagny gazet ilkinjileriň hataryna çykyp başlapdyr. Ýene de bir bellemeli zat Türkmenistanyň häzirki döwlet kitaphanasy şoda 1894-nji ýylda eger ýalňyşmasam esaslandyrylypdyr. Ol Merkez Aziýadaky ilkinji, iň düýpli kitaphana bolup durýar. Ýagny bilim çeşmesi Türkmenistan'na 19-njy asyryň aýagyndan başlanypdyr. Ol rus dilinde bolsun ýa-da türkmen dilinde, fars dilinde onuň tapawy ýok. Nähili de bolsa bir medeniýet bolsa, gündelik neşir bolsa, ol halkyň hal durmuşyna seredýär, şeýle-de şol döwrüň taryhy ýazgysy bolup galýar. Şonuň üçin hem şol ýazgylaryň gymmaty ören ýokary bizde näme durdy arnady bir alym bardy, tarihçi alym şol Türkmenistanyň medeniýetiniň taryhyndan diýip monumental iş ýazdy, uly iş ýazdy, ol ordan alymlyk derejesini gördi. Şol düýpden öwrenli. Meniň okap öwrenen makallalarymda meniň ýaklanan raýatymyň arasynda Maverai Bahry Hazar diýen gazet aýratyn orun eýilýär. Ýagny Maverai Bahry Hazar gazeti barada köp gurrunlar edildi, şoňa saglylanmalar köp. Maverai Bahry Hazar gazeti fars diline hem türkmen diline çykypdyr. Aýratyn onuň fars dilindäki möçberi has ulugrak bolupdyr. Näme üçindir şol şeýle alnypdyr? Sebäbi men pikirimçe bir medeni derece bilen baglanyşykly, sebäbi bizim ýazgymyz, bize gelýän maglumatlar, bizim öwrenen çeşmelerimizin köpsi fars dilinde, şoňa görä fars diline aýratyn ähmiýet berilendir diýip aýtsa boljak. Ikinji bir ýagdaý, Aşgabatda ermeni dilinde de teatr bolupdyr. Soňraky Pushkin teatrynyň ornuny öň ermeni teatry bar eken. Ýagny Aşgabatda ermeni dilide ýörgün bolupdyr. Soňra bilen elbetde ol meýiller galypdyr. Belki de yeterlik dinleýijisi ýok, yeterlik tomoşaçysy ýok, yeterlik okuyjysy ýok. Şonuň üçin ol dilleriň ähmiýeti keselipdir. Ýöne owal başda şol dillere de azda kendi ünserlerini aýtmak gerek. Şonuň bilen birlikde şol gazetde Nätäjiniň ogly da çykyş edipdir, öz
goşgusyny yerleşdiripdir. Şeýdip ilkinji türkmen metodu bizim toprağımızda ýörgünlük bolup başlapdyr. Munyň özi ören gowuzat. Ondan soň Oktyabr sosialistik rewolýusiýasy diýilen döwre gelsek, onuň ideýanyň Türkmenistan gazeti çykypdyr. Tokmok jurnaly esaslandyrylypdyr. Şol neşirlere Molla Murt ýakyndan kömek edipdir. Molla Murt şol neşirlere işe beripdir. Şonuň bilen birlikde Molla Murt diňe bir şahir bolmak bilen çäklenmän, oňa grafikaçy hudojnik eker. Şol ýerki neşirler barada gurrun edilen gazetleriň ýerki mazmuny nähildi Hudaýberdi? Şeýle jurnalistler nähili saýlanýardy. Meselem 20-nji asyryň başlaryna ýurtda türkmen diline çap edilen gazetlerde haýsy türkmen publisistleri agzamak mümkin. Mälim bolşaýaly şol döwler sowatlylyk ýa-ni bir badalyp köpçülikleýin sowatlylyk kampaniýalaryna girişilipdi ýurtda. Indi bu taýda şol gazetleriň mazmuny barada aýtmak häzirki nazariýetden ören sada bolýar. Sebäbi ol gazetleriň makalalary, jurnallaryň makalalary esasan çağırış esasında, ýagny bir çäre ýa-da bir bolýan waka çağırış ýa-da şoňa seslenme esasında ören ýa-da şoňa laýyk ýazylan makalalar. Şonuň üçin bu ýerde bir şunky nazariýetden öwrenler ýagny zat ýok diýip aýdyp Mesela 30-njy ýyllarda Berdi Kerbabaýewiň publisistik makalalar ýygyndysy çykýar. Hakykat ady bilen. Ine şoňal bir aýry eserler bolaýmasa gadynlary şu döwrüň çaňy bilen gitdi. Ýöne elbetde ol öz döwür üçin gerekli zatlardy. Sowet döwründe çap edilen gazetleriň mazmuny nähili Hudaýberdi? Gazetlerde nähili gyzykly habarlar okuýjylara ýetirilýärdi. Nähili habarlar, haýsy wakalar okuýjylaryň arasyna gyzgyn garşylanýardy. Men Sowet döwrüne diýmek bilen 20-nji asyryň soňky 50 ýylynyňky döwür gözeňine tutýan. Sowet döwründe bir öňkü zamanyň gaçyr ütgemedi. Aýratynam soňky ýyllarda Tokmok jurnaly gowurlýardy. Sebäbi onda satiriki makalalar ýa-da tankydy makalalar bardy. Şeýle-de aýarlar jurnalyny gowurýardylar. Ol bir siýasatdan belli derejede başdaky jurnaly durmuşy meseleleri, günlük meseleleri oňa derip bilýärdi. Şoň üçin aýarlar jurnalyny köplenç okuýardylar. Galan gazetler, meselem Sowet Türkmenistan gazeti, Ýaş Kommunist gazeti beýle bir meşhur däldi. Sebäbi onu diňe siýasy täsirli makalalar, siýasata degişli ulgamlar berilýärdi. Ýöne şolaryň arasynda da birlän durmuşy zatlar ýagny öwrenip bolýan, gözýetime giňildi boljak makalalar bardy. Sowet Soýuzy döwründe Türkmenistanyň aýratyn bir utanwady bar. Onu da belli geçmek gerek. Türkmenistan öz başlyk respublikady. Ýagny beýleki respublikalar ýalydy. Şonuň üçin bizim statusumuz şol sanly metbuat bardaky statusy, ýurdun statusy beýleki respublikalar bilen deňdi. Meselem Sowet Türkmenistany gazeti bolmaly, onuň ýanyndan rus dilinde hut şoňa barabar ikinji bir gazet bolmaly. Ol bizde Iskra diýip adlandyrylýardy. Komsomoluň öz gazeti bolmaly, onuň rusça görnüşi bolmaly. Ýaş Kommunist Komsomolets Türkmenistany ýaşlar gazeti bolmaly we beýlekiler. Şonuň üçin bizde metbuat köpdi. Her welaýatyň öz gazeti bardy. Ol gazetlerin rus hem türkmen diline çykýardy. Belli bir aralykda her raýonda, ýagny etrapda da gazetler boldy. Soň bol gazetler açılly, kätide yapılly. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň Sowet döwründe gazet gytçylygy bolmady. Gazet bolçulugy boldy. Jurnallar şeýledi. Şol zatlar Anryan bilen boldy. Şu meselede bir Sowet Soýuzyny ýa-da Moskwany tankytlar ýaly hiç zat ýok. Sowet döwründe hakimiýet bir ýüzlidi, bir tiplidi. Ýagny şol bir mesele Sowet Soýuzynyň Kommunistik partiýasynyň ýöredýän siýasatyna esaslanýardy. Ýöne arasynda ýetçük öwren bolajak ýa-da gözýetimiň giňeldäjek materiallarym bolýardy. Meselem ýokardan gelen ýolbaşy kolxozçylaryň öňüne çykyş edip siz Stakhanovç bolmaly. Siz Stakhanova deňleşmeli diýip aýdypdyr. Ol gaýdandan soň adamlar ol Stakhan diýilýäni kim diýip bir-birinden sorapdyrlar. Şonu gazet okuyanlardan biri Stakhanov diýilýäni kömürçi, ol özüniň gündelik normasyny, bir gündelik normasyny 17 esse artı bilen ýerine ýetiripdir diýip aýdypdyr. Ine şolar ýaly Stakhanovy tanamak
ýa-da daşary ýurtlar tanamak, beýleki ýurtlar barada azda kendi düşünje almak üçin nähili de bolsa maglumatlar berýärdi. Şol siyasi meseleleri bir gapda goýsun, arasyndan birlän ikilän makale okap bolýardy. Ýene bir ýagdaý aýdayyn, men Kerim Urwan Nefes bilen köp ýyl işleşdim. Ondan Ağustos ayının ayağını Abuna yazılışı başlanýardy. Şonu Kerim Urwan Nefes Türkmenistan'da çıkan neşirlerin ählisine Abuna yazılýar eken. Men onu gördüm. Onu soradım. Siz muňa näçin ýazylýaňyz? Meselem, Molumlar gazeti ýa beýleki bir gazet size näme berýär diýip soradım. Ondan ol ýaýdan durdy da şu gazetde ýylda bir makala çyksa da menin beren puluma degýär diýdi. Şol döwürde metowat gymmat däldi, metowat ören arzandy. Onun şol Kerim Urwan Nefesiň aýdyşy ýaly, meselem gazetde ýylda bir makala, iki makala, o makala çyksa da millet şunun razy bolýardy. Ne şolar ýarra prinsip bilen metowy okuýardylar. Sizin öz gowurýanyňyz barmydy? Udaýberde saýlap okuýan gazet jurnalyňyzdan haýsylaryny siz gowurýadyňyz? Men aýratyn Edebiyatda Sunwat gazetini gowurýardym. Edebiyatda Sunwat gazeti soňky döwürde neşir edip başlanan organlaryň biri, onuň ilkinji redaktory Bekseytak boldy. Ol döwürden beýle bir habarym ýok. Ýöne meniň şol gazeti gowurýan döwürümde gazete Bayram Welmurad redaktorluk edýär eken. Şu döwürde ýalňyşmasam gazet 3-nji hem 6-njy günler çykýardy. Hepde 2 gerek. Men şu günleri Aýratyn degen bilen barýardym. Ana ertir Edebiyatda Sunwat gazeti geler diýip şoňa bir Aýratyn köwes bilen garaýardym. Ine metowatyň arasynda meniň iň gowurunum Edebiyatda Sunwat gazeti boldy. Jurnallardan Sowet Edebiyatı jurnalyny gowurýardym. Soňra beýleki jurnallary, Sowet Türkmenistanyň aýarlary diýilýän jurnalyny, Tokmak jurnalyny, Pioner jurnalyny, şol jurnallarda da gowy makalalar, soňat eserler bolýardy. Aram-aram. Garaşdyrlykdan soň milli metbuat, Sowet metbuatynyň haýsynlyklerini saklap galdygyna ýa-da siziň pikiriňizçe? Men pikirimçe garaşdyrlykdan soňky döwrüň metbuaty Sowet döwrüniň täsili endiklerini saklap galdy. Garaşdyrlygyň başky ýylyna Aýratyn perestroýkanyň soňky ýyllaryna senzura garşy köp tanqidi berlikler aýdyldy. Bir näçe ýurtlar özlerini bolan senzurany ýapdylar. Şoň bilen Türkmenistanda da gaty az wagt içinde senzura ýapyk boldy. Senzura bolmady neşirlerde. Ýöne prezident Niýazow häkimiýeti dogry ele alandan soň şol senzuranyň gerekdigini aýtdy. Adamlar biz Aýratyn döwlet bolup oturýar, ol döwletiň öz syry bar, aýtmaly hem aýtmaly däl zatlary bar. Şonuň üçin biz senzurany ýangadan diklemeli diýdi. Ony ýangadan dikledi hem senzuranyň başlygy bolýan adama Ataýew diýdiler şol döwürde. Niýazowyň başky ýyllaryna Ataýew döwlet ordeni bilen syýdyrlady, ýagny ony hormatlady. Şondan soň garaşsyz türkmen metbuaty edil Sowetler döwründäki ýaly işläp başlady. Bir şäher çawat geçenden soň takmynan 1993-nji 1994-nji ýyllardan gara sanyw diýilýäni çyda boldy. Şol gara sanywda da eseri metbuatda çykmaly däl adamlaryň atlary görkezildi. Şol sanywy öz döwrüne ýaş kommunist gazetiniň soňky redaktory bolan Sapar Ýeldihanow öz stolunyň üstüne aýnanyň aşagyna goýýardy. Ne şol ýagdaýlar ýanadan başlady. 30-njy ýyllarda ýa-da 40-njy ýyllarda boluşýardy. Metbuatda meselem ada tutulmaly däl adamlar bar. Metbuatda eser gitmeli däl adamlar bar. Şol adamlar saýdan başlady. Şol saýlaw, ýagny adamlaryň şeýle seçilişi häzirki günde dowam edýär. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.